Babagambar Bäşiýew Asman söýgüsi. Şahyr bolmak pikirimde de ýokdy men. Şahyrlyk söýgüden başlaýar eken. Ýüregiňde aşkyň oduly şeýlere goşgular ýazylýar eken. Asman naky ýyldyzda da söýgü bar eken. Men onu hut ödüm gördüm adamlar. Siz anan bar oňa ýalyn röýdýäňiz. Ananarlar, söýgü şäherinde adamlar. Men bir gün ýyldız bile söhbetdeş boldum. Baryp oň halyndan men habar aldım. Diýdim, ýyldyzyň taýlary barmy? Ol diýdi dünýäde taýsy zat barmy? Men diýdim seslenip aýdaý şolara, men aýsam ananyň ok adamlar, ýyldız diýdi aýdy ber, ýene aýdy ber. Ananarlar söýgü şäherinde adamlar. Menem her gün akşam ýara garaşyp al asmanda hut şol ýerde ýanyp sönýärin. Garaşybam ışkoduny sydamam, ýanyp durkam aşaklygyna söýnýärin. Tegelek aýda da söýgü bar eken. Men onu hut özüm gördüm adamlar. Aýa soru berdim söýülmek näme? Aý diýdi nur saçyp şu ajap ýyle. Bir mahal gün geldi o meni söýüp. Men bolsa ýok diýdim, göý gördüm kogup. Günüm men ýalydy, öwrüldi oda. Şondan beri ot olup nur saçýa ýurda. Newisim agyrdy günüň halyna. 14 gün özüm bardım ýanyna. Diýdim, ýanma beset bol senem sada. Aýda bir gezek göreýnip beripdim wada. Şondan berem her aýyň 14-üne günäý ýaşmak üçin iňe ýapydan. Aýam duşmak üçin çykýa kapydan. Şeýdip olur aýda bir gezek görüşýä, sizi bagtly etjek bolup çalyşýa. Şu gara taşda da söýgü bar eken. Men onuň hut özüm gördüm adamlar. Söýgü näme diýdim bu gara saça? Ollydy garaşýan bir uzun saça. Garaşyp käte çalarýan, sydamasam pagty ýaly agarýan. Şoş köme Kerimi kidretdiler. Gurban nazar elidin kidretdiler. Garasymyga ananmady adamlar. Ananarlar, men gözlerime bakanlar. Şonu ýadan Bäşiýew babagamlar. Men şahyr däl, hemem halk ýazgy däl. Ýöne bugün ýazman durup bilemok. Söýgülüýümi baky elden gidirdim. Gözdäki ýaşymy saklap bilemok.